Sen öz kakın mertebeti ve vatanın üçün näme taýyn? Hazır deňizin unudulan adalarının birine Harizmşah Muhammed II öz wefetini üýtgedip tagtyny Jelalettin Meňburuna geçirýär we onu watany halas etmek ünlüýär. Jelalettin Meňburun öz kakasynyň mertebeti we watany üçün şol günden başlap Mongollara garşy berk söwüşmegi başlaýar we şondan soňra Hindiquş dağlarının eteğindeki bolan söwüşde Mongollara hususan Çingiz Hanyň goşunyny ilkinji uly ýeňişe sedabar edýär. Göňüňizde getirin şol wagt içinde ýeňilik görmedi goşun Jelalettin Meňburun beýik türkmen serkerdesi onu ýeňişe sedabar edýär. Jelalettin Meňburun ady wazy dünýä ýaýa. Ol gaýdugsyz batyry garadan gaýtmaz adam hükmüni tanalyp başlanýar we onuň bu ady bu derejesi Hind derýasynyň boýundaky bolan söwüşde aýdyň bilen görkezilýär. Onda Jelalettin Meňburun köp milletli goşuny özara söwüşip asgynýar, goşýar. Oňa aramadan Jelalettin Meňburun watanyny elden gidirmejek bolup Çingiz Hanyň goşunyna garşy söwüşe girýär we söwüş diýilje görünip dursa da ol batyr gaýlyk bilen